Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk maslahatynyň başlygy, Gahryman Arkadağymyň, hem de Arkadağly Gahryman serdarymyň taýsy tagallarlaryň netijesinde zamanawa, kämil çözgütleri esasyny gülle wesiýän bir karar döwletiň täze eýýamynyň galkynşy döwrüniň her bir ýyly ýatdan çykmajak şöhratly wakalary, toy bayramlary weslenýär. Çünkü Gahryman Arkadağymyz hem de Arkadağly Gahryman serdarymyz halkyň anam agraryny, insanperwerligiň, awadançylygyň, parahatçylygyň boýsunçly mekanyny öwrülen Türkmenistan döwletimiziň dünýä iqraryny ýaşaýar. Hem de Türkmen halkynyň bagtyar ertirini ulayan ak ýoluny şugladar, samçyrak bolup ýalkym satýar. Hormatly prezidentimiz, Gahryman Arkadağymyzyň taryhy gadamlarynyň göz almak bilen ýurdumyzy berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynşy döwrüniň täze rowakçyklaryny besleýär. Raýdaşlygy, insanperwerligi, mehribanlygy, parahatçylygy, hoşmeýilligi beslenip deňimizden ötüp giden 2024-nji ýyl Behim Paýhas ummany magtum bolup Pragy diýilip adlandyrylan ýyl hem watanymyzyň hem de halkymyzyň durmuşyndan ýatdan çykmajak taryhy wakalary baý ýyllaryň biri boldy. Arkadağly watanyny, hormatly prezidentimiz, Arkadağly Gahryman serdarymyz bilen geçilen hem geçilýän ýollar, menziller, ykballar, şanly wakalar Türkmen bagtydyr hem de berkarar watanyň dünýä iqrarnamasydyr. Muňa mehribanlygy, parahatçylygy, hoşmeýilligi beslenip deňimizden ötüp giden 2024-nji ýyl Behim Paýhas ummany magtum bolup Pragy ýylyny ýurdumyzyň ähli ulgamlaryna we pudoklaryna amala asyrylan şöhratly wakalaryň mysalyny aýdyn göz ýetirmek bolýar. Arkadağly Gahryman serdarymyzyň parasatly başçylygyny Behim Paýhas ummany magtum bolup Pragy ýylyna da Türkmenistan bilen dünýä döwletleriniň arasyny ykdysady, syýasy, medeni gatnaşyklary, täze eýýamyň ruhuny ýokary derejede alınıp baryldy. Hormatly prezidentimiziň parasatly başçylygyny Türkmenistan dünýäniň en çeme awraly guramalary bilen ýokary derejeli hyzmatdaşlyklary, täzeçe ruhly ýaýwaglandyrdy. Çünki bir taraf syýasaty ýurdumyzy halkara derejesinde täze belenliklere götürýär. 2024-nji ýylda Arkadağly Gahryman serdarymyzyň oýlanşykly başlangyçlary bilen bir taraf Türkmenistan sewit we dünýä möçberini, parahatçylygy we howpsuzlygy berkitmegin, durnuklugy gorap saklamagyň meseleleri boýunça öz tekliplerini halkara jemgyýetçiligine aýan edip durdy. Gahryman Arkadağymyzyň hem de Arkadağly Gahryman serdarymyzyň halkara münberlerini, dünýäniň ykbalyny özgördici şuňgur mazmunly taryhy çykyşlary halkara jemgyýetçiligine uly kanagatlanma döretdi. Hem de umumy adamzat gymmatlyklaryna, uly goşan oşýan şahsiýet hökmüne Gahryman Arkadağymyzyň hem de hormatly prezidentimiziň mertebesi halkara derejesinde täzeçe öwüşgünni, zamanawa belenliklerini götürildi. Şeýlehem Arkadağly Gahryman serdarymyz dünýä ýurtlarynyň en çemesinde döwlet saparynda bolmagy we Türkmenistany dünýä liderleriniň en çemesini kabul etmegi, bir näçe ýylt bäklikli derwaýy resminamlary gol çekişmegi, watana, halka belen söýgüsünden aýdyn nişanlar. Çünki Gahryman Arkadağymyzyň hem de Arkadağly Gahryman serdarymyzyň dünýä ýüzündäki belen sarpatyndan rowaj alyp, beýik ösüşleri eýe bolýan ýurdumyzyň bir taraplyk mertebesinden şöhratlanyp, Türkmen halky maddi we ruhy özgörüşlerde täze belenlikleri götürilip, dünýä döwletleri bilen dost ogunlyk, parahat, agzybir, asuly gatnaşyklarda halkara derejesinde bol elin durmuşy eýe bolýar. Eýsem degişi döwrüň içinde Gahryman Arkadağymyzyň hem de Arkadağly Gahryman serdarymyzyň halkara derejeli syýlaklaryň we hormatly atlaryň, orden medallaryň bir näçesi bilen syýlaglanmagy Türkmen halkynyň kalbyny beýik şahsiýet hökmüne hormatly prezidentimize buýsunçyny, söýgüsini hasda artdyrdy. Çünki beýik şahsiýetler özleriniň beýik işleri bilen şöhratlanýarlar. Gahryman Arkadağymyzyň ajaýyp başlangyçlaryny üstünlikli dowam etdirýän hormatly prezidentimiziň Arkadağly Gahryman serdarymyzyň parasatly başlangyny Behim Paýhas ummany magtum bolup Pragy ýylyna da
Türkmenistan bilen dünýä döwletleriniň arasyndaky ykdysady hem de medeni hyzmatdaşlyklary täze eýýäm ruhuny, täze belenlikleri göterildi. Dogonluk hem de goňşuluk gatnaşyklarda täze taryhy sahypalar açyldy. Muňa 2024-nji ýylyň 11 sentýabrynda Serhadawat Turgunly demir ýol geçelgesiniň Türkmen Owan terkedindäki uzunlygy 177 metrlik demir ýol köprüsiniň açylyp ulanylmagy berilmegini. Mary welaýatynda saatlyk bir gaz gyfyjy desgatynyň duýuryň tutulmagynyň Türkmenistan, Owanistan, Pakistan, Hindistan transmilli gaz geçirjisiniň tahlamasynyň arkadagyň ak ýol bilen Serhadawat Hırat gaz geçirjisiniň Serhadawat Hırat optik tüýümli argatnaş geçirjisiniň Turgunly demir ýol bekidiniň Uğru portunda ammarlar toplamynyň Turgunly Hırat demir ýolunyň birinji tapgyrynyň Turgunly Sanavar böleginiň gurulşy işlerine badaly berilmegini şeýleken Türkmenistan, Owanistan, Pakistan elektrik geçirjisiniň taslamasynyň birinji tapgyrynyň durmuşa geçirmegiň çäklerini Owanistanyň Hırat welaýatynda ýerleşýän Nur el Jahat elektrik bekidiniň işe girilmeginiň misalyna da aýdym göz ýetirmek bolýar. Degişi döwrüň içinde arkadagly gahrman ferdarymyzyň parasatly başçylygyny Türkmenistan döwletimiziň halkary energiýa howpsuzlygyny üpsün etmäge goşýan goşundy bimeçur boldy. Diňe bir ýurdumyzyň milli energiýa baýlyklaryny, dünýä wagtlaryny durly ugurlar boýunça çykarmak barada tagallalary bilen däl, eýsem halkary energiýa howpsuzlygyny üpsün etmek barada başlangyçlary bilen hem berkidildi. Ähli ýyllarymyzda bolsa ýaly, Pekim Baykat ummany magtym bolup Praga ýylyna hem dünýä döwletleriniň ençemesi hem de awraýly halkary guramalary bilen Türkmenistanyň energiýa howpsuzlygy babatda alyp baran beýik işleri munyň aýdym suwutnamasy boldy. Neutral podogyny giň ýerimde ösürmäge we onuň halkary energetika ulgamyna işin goşulmagyna gönüktirilen siýasat üstünlikli durmuşa geçirilýär. Şu ýylyň sentýabrynda Türkmenistan, Owanistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň esasy tapgyry bolan arkadagyň ak ýol bilen Serhadawat Hırat gaz geçirjisiniň gurulşygyna badaly berildi. Şeýleken energetika ulug aragatnaşyk podoklarına degişli iri desgalaryň açylyş we gurulşygyna badaly bermek dawaralary geçirildi. Bu sanly wakalar Türkmen Owan hoşnýetli goňşuluk gatnaşyklarynyň ýygyderli potolandyrylýanlygyna şaýatlyk edýär. Şunu gahrman arkadagymyzyň tagallalaryny aýratyn orun degişidir. Milli energetika ulgamynyň kuwatly depginde ösürilmeginde arkadagly gahrman ferdarymyz täze energetika strategiýasynyň düýp mazmunyny düzdi we Türkmen energiýa ferişleriniň dünýä bazarlaryna eksport edilmeginiň artyrylmagynyň täze eýýamyň ruhuny baş uguruny kefitledi. Arkadagly gahrman ferdarymyzyň sahawatly sözgütleri netijesinde Türkmen togunyň eksport edilmegi ýa-da insanperwerlik kömegi bilen berilmegi Türkmen döwletiniň sarsmaz kuwatynyň aýdym misallaryny öwrüldi. Gahrman arkadagymyzyň öňden görjülükli siýasatyny üstünlikli dowam etdirýän arkadagly gahrman ferdarymyzyň täze sözgütleri netijesinde uly ösüşleri eýe bolan Türkmenistan döwletimiziň şar künjegünden dünýäniň aňrybas ösen tehnikalary bilen enzamlaşdyrylan elektrik öndürjüleriň gurulşy giň ýerimde ýaýwanlandyryldy. Bu ýaýwanlandyrylýar. Arkadagly ýyllarda hem de berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynyşy döwründe arkadagly gahrman ferdarymyzyň parasatly başçylygynda ýurdumyzyň welaýatlaryna gurulan we gurulýan täze elektrik beketleri häzirki wagtda täze eýýamyň bagtyarlyk şuglatyny öwrülip kalplara hem nurana geljege ýalkyn saçypdyr. Muňa parakatçylyga beslenip deňimizden ötüp giden Pekim Baykat ummany magtym bolup Praga ýylyna energetika ulgamynda amala asyrylan beýik işleriň misalyny da aýdym göz ýetirmek bolýar. Arkadagly gahrman ferdarymyzyň parasatly başçylygynda berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynyşy döwrüniň 2024-nji ýylynda hem kimya senagaty da ýokary ösüşleri eýe boldy. Ýurdumyzda bar bolan ägir pulu tebiýi serişdeler, podokda döredilen ýokary tehnologiýaly düzüminiň mümkinçiliklerini kimya senagatynyň eksport kuwatlyklarynyň hasy ýokarlanmagyny üpsün etdi. Täze zawodlary gurmagyň we odol hereket edýänleriň durkunyň täzelenmegi netijesinde kimya senagatyna epesli öňe düşükler gadanyldy. Bu ulgamda mineral dökünleriň, azodyň, natriy sulfatyň, texnik ýodyň, texnik uglerodyň önümçiligi owa gozoluk isterlerine laýyklykda ýokarlandy.
Şeýlehem, kimi önümlerini we çiğ malyny öndürýän hususy kärhanalary gurmak we işini ýola goýmak, telekeçiligi ösürmek, daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň ornuny tutýan önümleri öndürmek boýunça döwlet tarapyndan maksatnamalaryň işler alınıp baryldy. Dürli ýyllarda gahrman arkadaşymyzyň taýsy tagallalary bilen gurulyp ulanylmaga berilen kimi ölümçilik produktlarynyň hemde döwrewap tehnologiýalary bilen enzamlaşdyrylan Türkmenabatdaky himiýa zawodynyň, Tejen karbamid zawodynyň, Mar karbamid zawodynyň, Hadar himiýa zawodynyň, Balkanabat we Bereket ýod zawodlarynyň, Gowludud kombinatynyň, Mar azot, Garabogod sulfat önümçilik birleşikleriniň, Garlyk kali dağ-magdan toplamynyň we beýleki himiýa kärhanalarynyň ölümçiligi hassa ýokarlandyryldy. Eýsem şeýle gowanlarjy netijeler ýurdumyzyň ykdysady kuwwatyny pogtalandyrmagy uly goşan bolýanlygynyň aýdyn mysallarydyr. Haýsy ýurt ykdysady taýdan täze beýleklikleri göterilýän bolsa, şol döwletde halkyň ykbaly güllüýär. Pähim paýgas ummany magtum bolup Praga ýylynda ýurdumyzyň fenahaty üçin zerur bolan elektron enzamlarynyň ölümçilik pudugynyň ösürilmegine aýratyn üns berildi. Şoňa görä-de, häzirki wagtda ýurdumyzda elektron enzamlarynyň durly görnüşleriniň ölümçiligi boýunça kärhanalar herekete girdildi. Maksatnama esasynda durly ferişdeleri, gün energiýasyny elektr energiýa geçirmek üçin enzamlary, fotoelektri, elektron ferişdelerini, avtomat enzamlaryny, ışıklandırış gurallaryny, LED lampalaryny, elektr energiýanyň fark edilişini ölçemek üçin gurallary, şeýlehem beýleki elektrotechnik enzamlary öndürýän kiçik kärhanalaryň işi hassa kämilleşdirildi we bu gur boýunça degişli işler güýçli depgini alınıp baryldy. Saatlyk soğukuna beslenip deňimizden ötüp giden Pähim paýgas ummany magtum bolup Praga ýylynda ula we aragatnaşyk ulgamy şöhratly wakalara baý ýyllaryň biri boldy. Muňa gahrman arkadaşymyzyň başlangyçlaryny üstünlik dowam etdirýän arkadagly gahrman serdarymyzyň taýsy tagallalary netijesinde Pähim paýgas ummany magtum bolup Praga ýylynda ýurdumyzyň ulaglar we aragatnaşyk ulgamyny amala asyrylan beýik işleriň mysalyny da aýdyn göz ýetirmek bolýar. Degişli ulgamda watanymyzyň ykdysady kuwwatyny berkidýän, bakatyna ýetip bolmajak beýik işler amala asyrly. Watanymyzyň demir ýollary, howa ýollary, gara ýollary we deňiz ýollary puduklaryny döwlet tarapyndan satyn alınıp berilen dünýäniň ösen tehnikalaryny nazar aýlanynda da göz ýetirmek bolýar. Belläp geçişimiz ýaly. Gahrman arkadaşymyzyň hemde arkadagly gahrman serdarymyzyň halkara derejesinde alyp barýan beýik işler netijesinde ulag we aragatnaşyk ulgamyny amala asyrlayan beýik işler biýmeçwerdir. Pähim paýgas ummany magtum bolup Praga şygar astynda geçýän şu ýylyň aprelinde arkadagly gahrman serdarymyzyň gatnaşmagyny Aşgabat Türkmenabat ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň tezen mary bölegini ulanmaga bermek dawarasy bolsa, munyň aýdyn mysalydyr. Uzunlygy 600 kilometre ýetýän awtobanyň ulanmaga berilmegi, ýurdumyzyň ulag ulgamynyň geçerjilik ukybyny we logistik hyzmatlarynyň hilini düýpli ýokarlandyrmagy, awtoulag ýük daşamalaryny artdyrmagy, milli ykdysadyýetyň okgunly ösüşine ýardam eder. Döwlet hem halkara ähmiýetli ýollaryň gurulyp ulanmaga berilmegi bilen bir hatarda vilayet etrabary derejedäki ýollaryň gurulmagy wagtda da netijeli işler alınıp barylýar. Çünki döwletimiziň halk hojalyk toplamynyň okgunly ösüşi netijeli hereket edýän ulag düzümi bilen hem aýrylmaz baglanyşyklydyr. Ýollaryň giň erimli gurulşy ähli sebeplerde täze iş orunlarynyň döredilmegine, vilayetlaryň arasynda gatnaşyklaryň amatly bolmagyna, ýurdumyzyň çäginden geçýän üst asyr awtoulog akymlarynyň artmagyna ýardam berýär. 2024-nji ýyl Pähim paýgas ummany magtum bolup Praga ýyly hem demiryol ulgamyny şöhratly wakalara baý ýyllaryň biri boldy. Arkadagly gahrman serdarymyzyň ýurdumyzyň demiryol ulagy pudugynyň geçerjilik ukybyny artdyrmak, maddi enzamlaryň binýadyny döwrewaplaşdyrmak üçin ulu kommunikasiýa toplamynyň ýol başçylarynyň öňünde möhüm wezifeler goýdy.
Ulagyň bu görnüşi uzak aralygy köp möçberde ýük taşamakda izafy ornu eýleýär. Onuň bu möhüm ähmiýetini göz öňünde tutup, demir ýol düzümleriniň işini kämilleşdirmek, ähli gyzyklanma bildirýän hyzmatdaşlar bilen sowda ykdysady gatnaşyklary giňetmek iler tutulýan wezipe bolup durýar. Ulagyň bu görnüşini ösdürmegiň strategiýasy, dolandyryşyň häzirki zaman ýörelgelerini ornaşdyrmagy, seristeler binyadyny ýygyderli döwrü aplaşdyrmagy, bu kereket edýän düzümleri netijeli ulanmagy, ýolçulara ýokary hilli hyzmat etmäge, olaryň howpsuzlygyny, işgärler üçin talaba laýyk iş şertlerini üçin etmäge gönükdirilenler. 11-nji sentýabrda Serhadawa turguny demir ýol geçergesiniň türkmen Oğwan serhedinde uzunlygy 177 metr deň bolan demir ýol köprüsiniň açylyp ulanylmagy berilmegi, turguny demir ýol beketiniň Uğur portunda ammarlar toplamynyň, turguny Hırat demir ýolunyň birinji tapgarynyň turguny sanabar böleginiň gurulşyk işlerine girişilmegi, garaşsyz betarap watanmyň şöhratly taryhynda täze sahypany açdy. Munyň özi, ödara bähwitli döwlet tarıgy, şeýle hem ähli umumy paragatçylygyň, awadançylygyň, ösüşiň bähwitlerine laýyk gelýän halkara hyzmatdaşlygy mundan beýlekde ösdürmegiň ýoluny möhüm wakadyr. Serhadawa turguny demir ýol geçergesiniň türkmen Oğwan serhedinde demir ýol köprüsiniň gurulyp ulanylmagy berilmegi bu uğurda nowatdaky ädimdir. Bu desga türkmen hünärmenler tarapyndan ýokary halkara ülgülerine laýyklykda guruldy. Köprüniň gurulşygyna öňdewarjy konstruktorçylyk we tehnologik çözümlerden peýdalanyldy. Munyň özi iki dostly ýurdun ykdysadyety, tutuşlugyna sewitin ulag düzüminiň ösüşi üçin täze mümkinçilikleri açýar. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynyşy döwründe gahrman arkadaşlarymyzyň tasdiklan ösüş maksatnamalaryna laýyklykda paýtagtymyzda we welaýetlerimizde täze howa menzilleriniň gurulup ulanylmagy berilendigini we bar bolanlarynyň döwrü aplaşdyrylýanlygyny bu ýyfans bilen ýatlap geçmek diýsen ýakymly. Muňa arkadaşly gahrman serdarymyzyň parafatly başçylygynda täze halkara gatnaw ugurlarynyň açylýanlygyny, siýahatçylyk hemde sowda gatnaşyklarynyň giňelýänligini, dünýäniň ýeri howa kompaniýalary bilen hyzmatdaşlygy ýola goýmak işleriniň ýygyderli ösdürilýänligini, dünýäniň aňrabaş uçurlarynyň döwlet tarapyndan ýygyderli satyn alynıp, halkyň hyzmatyna gödürilenilýänliginiň misalyny da göz ýetirmek bolýar. Arkadaşly gahrman serdarymyzyň parafatly başçylygynda Pähim Paýkas ummany magtym bolup pragylyna da türkmen howa ýollary bilen baglanyşykly beýik işler üstünlikli amala aşyryldy. Türkmen halkynyň milli lideriniň başlangyçlary, döwlet baştonmadyň ýadowy tagallar esasynda howa ulagynyň maddi enjamlaryň bünyady kämilleşdirilýär. Ýurdumyzda öňdewarjy enjamlar ornaşdyrylan täze howa menzilleri gurulup ulanylmagy berilýär. Şolaryň hatarynda geçerjilik mümkinçiligi sagatda 1600 ýolagça deň bolan Aşgabatyň halkara howa menzilini, Lewap welaýatynyň Türkmenawat we Kerki şäheriniň halkara howa menzillerini görkezmek bolar. Gysga döwrüň içinde Boeing kompaniýasynyň durly kysymly howa gemleriniň bir näçesi we Airbus A330 200P2F kysymly iki sany täze ýük uçury satyn alyndy. Munyň özi milli avia kompaniýalarynyň dünýä bazaryndaky bähdeşligi ukyplygyny ýokarlandyrmagy, ýük taşamalaryň we ýolçy gatnawlarynyň şähertlerini giňetmäge şert töretdi. Paýtagtymyzyň halkara howa menziliniň düzümleýini desgalary hem ýygyderli döwrü aplaşdyrylýar. Onuň şäherinde ýerleşýän desgalar durly görnüşli uçurlary talaba laýyk saklamak, texnik hyzmatlar bilen üçin etmek üçin niýetlenenler. Munyň özi ýük hemde ýolçy uçurlarynyň texnik ýagdaýyny döwrüwap derejede halkara talaplary laýyklykda ýygyderli gözlemçilikde saklamagy mümkinçilik berýär. Gahrman arkadaşymyzyň başlangyçlaryny ýokary derejede dowam etdirýän arkadaşly gahrman serdarymyzyň parafatly başçylygyny, berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynyşy döwründe Türkmenistanyň deňiz we derýa ulaglary pudugynyň işini täze eýamyň ruhyny ösdürmek we kämilleşdirmek boýunça hem ençeme uzak maksatlaryň işleri amala aşyrly. Beýleki hadarýaky döwletleri bilen bir hatarda Türkmenistan hem halkara sowda ykdysady gatnaşyklary giňeltmäge, sowda ýollaryny diversifikasiýalaşdyrmaga gönükdirilen çäreleriň şähertlerini milli deňiz flotunyň kuwwatyny ýokarlandyrmaga uly üns berýär.
Soňky ýyllarda Türkmen tarapynyň buyurmalary boýunça döwrewap tankerler, täzirçilik maksatly gemiler guruldy hemde ulanmagy berildi. Olaryň häzirki zaman talaplaryna laýykly innowasion enjamlary deňiz ulagy boýunça ýük taşamalaryň iň ýokary talaplaryna laýyk gelýär. Döwrewap deňiz sowda flotyny döwretmeklik maksady bilen Türkmenmaşy halkara deňiz portunyň täze toplamlaýan mümkinçilikleri barha giňildilýär. Çünki dünýä jemgyýetçiliginde uly hanagatlanma döwreden bu halkara deňiz porty Türkmenistanyň jümle jahanyň kalbyna açylan ägirt uly deňiz derwededir. Balkan gäm gurulşy we awatlaýyş dawady halkara hyzmatdaşlygyň çägini öz kuwatyny barha giňildi. Ýakynda Koreýa Respublikasynyň Korea Shipbuilding Industry Technology kompaniýasy bilen hyzmatdaşlykda bu zawodda ýük götürjüligi 6100 tonna deň bolan, halkara ölçeklere dolu laýyk gelýän iki sany gory ýük gemisiniň gurulşygyna girişildi. Täze ýük gemileriniň gurulşygynyň badaly almagy Türkmenistanyň deňiz ulag pudugyny ösürmekde. Bu onuň deňiz arkaly daşamalaryň halkara badarynyňky ornuny berkitmekde möhüm tapgyrdyr. Munyň özi ýurdumyzda öndürilýän önümleri öz gemilerimizde daşamagy mümkinçilik berer. Arkadagly ýyllarda Araçda Türkmenistan döwletimizi gülledi we sürmekde alınıp barılan işler netijesinde avtomobil ulaglary pudugyny täminleşdirmek boýunça işlerin gerimi dünýä derejesinde giňildildi. Aşgabatda açylyp ulanylmaga berilen halkara avtomendili arkadagly gahrman ferdarymyzyň parafatly başçylygynda has we täminleşdirilýär. Dünýäniň ösen döwletlerinden dürli kysymda awtogolaryň satyn alınıp, ýolagçylaryň hyzmatyna berilmegi halkymyzda arkadagly gahrman ferdarymyza bolan şuňgur söýgüni has we ýokarlandyrýar. Dünýä ülgelerine laýykly tutuş ýurdumyzyň içinden çekilýän ýollardaky hereketleriň ýygylygyny pesetmäge mümkinçilik döredýän. Fiilden goranyşy hemde hereketleriň howpsuzlygyny öpçün edýän onlarça inženerçilik ýetkalaryny, ýagny häzirki zaman ulag aýrytlaryny, köprüleri we estakadalary öz içine alýan avtomobil ýollarynyň gurulşy zamananyň ýol gurulşy ulgamynyň esas häsiýetnamasydyr. Aşgabat, Türkmenawat ýokary tezlikli avtomobil ýolunyň gurulşynyň täze tapgyrynyň Pähim paýgat ummany Magtun bulup Praga ýylynda da üstünlikli dowam etdirilmegi arkadagly gahrman ferdarymyzyň halkymyzy dünýä eşretleriniň elýeterli durmuşyny ýaşatmak uğruna alyp baran beýik işlerinden aýdyn misallardyr. Hormatly arkadaşlarymyzyň ajaýyp başlangyçlary bilen şöhratly ýyllarda ýurdumyz ul gurulşyk meýdanyny öwrüldi. Bir karar döwletiň täze eýamynyň galkynysy döwründe hemde şöhraty beslenip deňimizden geçip giden 2024-nji ýylda da arkadagly gahrman ferdarymyzyň parafatly başlangyny bir karar döwletimizde möhüm destgalaryň ýaşaýyş jaý gurulşynyň depini döwrewap güýçlendirildi. Senagat destgalarynyň döwrewap awtoýollaryň köprüleriň birgiden guruldy. Ölümçilik derwurlugy sebäpli ýurdumyzda gurulşyk haritlaryny öndürýän zawod, fabriklaryň sany hem ýygyrly artdyryldy. Ýurdumyzda gurulşyk terişleri bolan sementiň, keramzidiň, armaturanyň, metal flafirleriniň, plasmas we aýny süýümli turbolaryň, diýwarlyk panelleriň, armirlenen bloklaryň, gurnalan demir beton önümleriniň, diýwarlyk beton daşlarynyň, örtük plitalaryň, aýny önümçiligini, magdan däl önümçiligini degişli haritlaryň öndürülüşi epesli ýokarlandy. Garaşdy ýurdumyzda innowasion önümçilikleri döwretmek boýunça gurulşyk senagat toplumynda kime senagatyny uly işler amala aşyrylýar. Döwlet ähmiýetli awtomobil ýollarynyň Qarabağ köl aýlygynyň üstünden geçýän awtomobil köprüsiniň gurulşy dowam etdirilýär. Aşgabat şäheriniň Bagtyarlyk etrawyna, Ahal welaýatynyň Akbuğda etrawynyň ýaşyk şäherçekini agyz suwuny arasalaýjy desgalar ulanmagy berildi. Bu desgalaryň işi girilmegi, ýylaty arasda agyz suw bilen üçin etmekde alyp barýan siýasatymyzyň üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň aýdyn güwäsidir. Şu ýyl Türkmen halkynyň milli lideriniň başlangyjy bilen ýurdumyzyň taryhynda gurulan ilkinji akylly şäheriniň dawraly açylmagynyň bir ýyllygynyň ýokary derejede bayram edilenligi bellerlikdir. Nälim bolýary? Koreýa Respublikasynda geçirilen halkara feride Arkadağ şäheri 3 tane bayragy, sol fany iň tapawutlanan akylly şäher hökmüne
baş bayrağı münasip boldy. Häzirki wagtda şäheriň ikinji tapgyrynyň guruluşlary dowam edýär. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiz halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokarlandyrmak boýunça çäreleriň geljekde de ilerlediljekdigine aýratyn üns çekdi. Munyň özi halkymyzyň abadançylygy baradaky aladanyň döwlet siýasatyny ileri tutulýan ugur bolup durýanlygyny ýene-de bir gedek aýdyn tasdiklaýar. Ýarymyzyň iň bir ajaýyp günjeginde o zaman Köpetdagy etekler oturan gadymy Oğuz ýaýlagyny täze şäher, innowasion täzeliklere baý, ekologik taýdan arysy, tehnologiýanyň iň häzirki zaman enjamlary bilen öpüşün edilen, sany ulgamyň hereketi ýoly goýulan akylly şäher konsepsiýasyna esaslanıp bina edilen Arkadağ şäherini mehribanlyga beslenip deňimizden geçip giden 2024-nji ýylda bolup geçen taryhy wakalary, toy bayramlar hem Behim Paýgat ummany Magtym bolup Praga ýylynyň şöhratly wakalaryny öwrüldi. Muňa Arkadağ şäherinde beýne balynyň medeniýet kepdeliginiň hem de bir näçe halkara festiwallaryň, forumlaryň, saglyk ulgamyna degişli halkara maslahatlaryň we beýlekleriň mysalyny aýdym göz ýetirmek bolýar. Eýsem Arkadağ şäheri, Bagtym şäheri, Arkadağ şäheri, Iqbal şäheri, Arkadağ şäheri, Budrat şäheri, Arkadağ şäheriniň şan şöhratynyň asyrlary, eýýamlara ýan saljakdygyny buýsans bilen aýdyp bolar. Mehriban Arkadağymyň döwrewap şäher gurulşy taglimatyny üstünlikli dowam etdirýän Arkadagly gahrman serdarymyň Behim Paýgat ummany Magtym bolup Praga ýylyna da gözel Aşgabaty dünýäniň iň ösen döwletleriniň paýtagtlarynyň deňinde ösdürmek. Anyrbaş bünägarlyk kesip bilen taryhy müdümiylik giren Münnowaryň beýik şäherleriniň derejesinde täze belentlikleri götürmek şäher guruluş çözgütleriniň baş dayanjy boldy. Behim Paýgat ummany Magtym bolup Praga ýylyna da paýtagt şäherimiz Aşgabat gurulýan, gözelleşýän, hem de dünýäniň iň ösen döwletleriniň paýtagtlary bilen bähleşýän merjen şäherleriň aýdym nusgatydygyny görkezdi. Eýsem gurulup ulanylmaga berilen amaratlar, şa ýollar, köprüler, paýtagtymyzyň binägarlyk kesibine gözellik goşmak bilen ruhy hem mazmun taýdan özara saglaşýan, hem de beýik ösüşler bilen saglaşýan jadylaýjy ýaşaýyş mukamyny döredýär. Gahrman Arkadağymyzyň halk gözelliginden ilham alýan Aşgabat şäheri, Behim Paýgat ummany Magtym bolup Praga ýylyna hem merjen binalarynyň barha artýanlygy bilen gözelleşdi, özgördi. Gahrman Arkadağymyzyň hem de Arkadagly gahrman serdarymyzyň ajaýyp başlanýşlary bilen Aşgabat şäheriniň görnükli ýerine, Köpetdagyň belent ýerine, Magtym bolup Pragaýynyň mertebesi ýaly belentlikde lepesi asmana yetip duran belent ýadygarlygyny, arşyk heykeliniň dikeldilmegi we 2024-nji ýylyň 17-nji maýyny hormatly prezidentimiň gatnaşmagyna Magtym bolup Praga medeni feýilgäki bilen bir günde açylyp ulanylmaga berilmegi ähli ýürekleri buýsaçdan doldurdy. Dünýä jemgyýetçiliginde ulu kanagatlanma, ilham, joşgun, ulu tolgunma döretdi. Başyny asmana dira oturan bu heykel gahrman Arkadağymyň hem de Arkadagly gahrman serdarymyň söz sunuwatyny, şygyryetini, halkyň ruhy matlaplaryny nähil belent hormat goýanlygynyň ýene-de bir gedek aýdym subutnamasy boldy. Şeýlegen beýikleri diňe, beýikleriň beýgeldip bilýänliginiň aýdym güwänamasy boldy. Çünki dünýäniň akyllar şahyry Magtym bolup Praga ýylynyň mertebesini dağlar deýin belentliklere götürip, gahrman Arkadağymyz hem de Arkadagly gahrman serdarymyz dünýä jemgyýetçiliginiň öňünde 2024-nji ýylda täze belentliklere götürildi. Çünki beýikleri beýgeldenleriň özü hem şonça belentliklere götürilýär. Gahrman Arkadağymyz döwlet owu hojalygyny ösürmek üçin köp işleri geçirýär.
Ýöne gazanylýan üstünlikleriň aňartyny ilkinji nowatda adamlaryň halal zähmetiniň, olaryň işe höwesiniň, öz watanyny söýgüsiniň duranlygyny ýatlamak zerurdur. Şonuň üçin hem biziň işlerimiziň hemmeti ak ýürekli zähmetkeşleriň bähwitlerini gönükdirilendir diýip uly hyjy bilen aýdan sözleri arkadagly gahrman serdarymyzyň parasatly başçylygynda Pegim Paýgat Ummany magtym bolup pragylyna da täzeçi öwüşünni rowaj alyp, ýurdumyzyň ähli ilaty bilen birlikde owa zähmetkeşlerini garaşdyryp watanymyzyň täze belentligine atardy. Çünki bir karar döwletiň täze eýamynyň galkynyşy döwründe bagtyýarlygy beslenen türkmen halkyna, şol sany halal türkmen daýhanyny işlemäge, döretmäge, gurmagy, toprakdan bol hasyl öndürmäge, esretli durmuşda ýaşamagy döwlet tarapyndan ähli mümkinçilikler döredildi we döredilýär. Täzeçe ruhda gurulan we ähli amatlyklar bolan täze owalar toplamlarynyň ýygyderli ulanylmagy berilmegi ýurdumyzyň ykdysady kuwatynyň juda ýokardygyny şöhrelendirýär we ähli ýürekleri bu ýysançdan doldurýar. Şeýle hem gahrman arkadagymyzyň ideýalaryny üstünlikli dowam etdirýän, arkadagly gahrman serdarymyzyň parasatly başçylygynda 2024-nji Pegim Paýgat Ummany magtym bolup pragy ýylyna da türkmen owasyny halkara derejesinde ösürmek boýunça amala aşyrylan beýik işler, owa zähmetkeşlerini bereketli türkmen topragyndan bol hasyl öndürmäge hyjylanyrdy. Arkadagly gahrman serdarymyzyň owa hojalygyny ösürmekde alyp barýan beýik işler netijesinde ýurdumyzy häzirki wagtda öz alyk howpsuzlygyny üçin edýän kuwatly döwlete öwrüldi. Bu öz öndüren gallasyny dünýä bazarlaryna çykarmagy giň mümkinçilikler gadandy. Türkmen daýhanynyň bu şöhratly zähmet ýeňişlerini gahrman arkadagymyň hemde hormatly prezidentimiziň ekilneriň hasyllygyny artdyrmak bu dünýäniň en kämil öňürjilikli tehnikalary bilen bu podogy ýygyderli üçin edip durmak. Türkmen daýhanyna döredilýän giň mümkinçilikler esasyny Pegim Paýgat Ummany magtym bolup pragy ýylyna bereketli türkmen topragyndan 1.400.000 tonnadan gowrak ak buğdaýyň bol hasylynyň öndürilip, watan harmanyny tawşyrylmagy we şertnamalaryň borçnamanyň üstünlikli ýerine ýetirilmegi arkadagly gahrman serdarymyzyň sahawatly sözlerinden aýdyn misallardyr. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynyşy döwründe arkadagly gahrman serdarymyzyň parasatly başçylygynda ýurdumyzda bazar gatnaşyklary we dünýä döwletleri bilen halkara derejesindäki sowda hyzmatdaşlyklary Pegim Paýgat Ummany magtym bolup pragy ýylyna hem giň ýerimde ýaýwaglandyryldy. Türkmenistanyň at awraýynyň belinde galmak üçin ýüzden gowrak dünýä ýurtlary bilen sowda hyzmatdaşlygynyň täzeçe şertleri işlenildi. Türkmenistany kiçi we orta telekeçiligi gollamak boýunça döwlet maksatnamasyna öňde goýulan wezipelери üstünlikli ýerine ýetirmekde. Telekeçilere döwlet tarapyndan giňden gollaw berilmeginiň dowam etdirilmegi, arkadagly gahrman serdarymyzyň parasatly başçylygynda milli ykdysadyýetimizi ösdürmekde möhüm ädimleriň biri boldy. Gahrman arkadagymyzyň başlangyçlaryny dowam etdirýän, arkadagly gahrman serdarymyzyň sakawatly himayatlary bilen ýurdumyzyň paýtagtyny we vilayatlary ösdürmegiň toplumlaryň milli maksatnamalarynyň çäklerini tutuş ýurdumyzda ýaýwanlandyrylan giň möçberli gurulşy taslamalarynyň durmuşa geçirilmegini, ýurdumyzda adyk bolçulugyny döretmekde, bazarlary ter göp önümler bilen üçin etmekde, halkymyzyň köp sarf edýän önümlerini öndürmekde türkmen telekeçileriniň Pegim Paýgat Ummany magtym bolup pragy ýylyna hem oşondynyň uly bolanlygyny belläp geçmek diýsen ýakyndadyr. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynyşy döwründe Türkmenistanyň ykdysadyýetiniň halkara derejesinde ösýän podoklarnyň biri de dokma senagaty we halçylyk ulgamydyr. Arkadagly gahrman serdarymyzyň parasatly başçylygynda Pegim Paýgat Ummany magtym bolup pragy ýylyna hem ýurdumyzyň dokma senagaty ulgamynyň düzüminde bar bolan ýüzlerçe edara kärhanalaryň, şol sany paýta egrici we dokma fabriklaryň, dokma toplumlarynyň, tikin fabriklarynyň, ýüpek öndürýän kärhanalaryň, aýakkap fabriklarynyň we gönü gaýtadan işleýän zawodlaryň işi täze eýamyň ruhuny enzamlaşdyrly we ýokary derejede kämilleşdirildi. Halkymyzyň milli buýsanjy, nepis halalarymyzyň,
döwrewap dokma önümlerinin xaridary barha köpeldi. Gahrman arkadağımızın ajaýyp başlangyçlary bilen arkadagly gahrman serdarymyzyň parafatly başlanlygynda ýurdumyzyň dürli künjeklerini häzirki zaman teknologiýasy bilen üpçün edilen paxta egirji we sintetik süýümlerden garşyk ýüplük öňürýän fabriklaryň önüm öňürjiligi ýokarlanyrly we şeýle kärhanalaryň ýene-de onlar satynyň gurulmagy baradaky taslamalaryň işlenip düzelmegi ýurdun ykdysady kuwatlygynyň halkara derejesinde ýokarlanýanynyň aýdyn mysallarydyr. 2024-nji ýylda zähmet hemde durmuş üçünçüligi barada kanunçylygy özüne jemleýän çözgütleriň ensemesini kabul etdi. Elbetde, halkyň ýaşaýyş durmuş şertiniň watanyň ykbary, geljekki ösüşleri bilen sağlaşanlygy tebii kanuny laýyklykdyr. Döwletimiziň ad awraýyny ýokary derejäge getiren gahrman arkadağymyzyň beýik başlangyçlary, döwletli tutumlary bilen ata watanymyzy kuwatly döwlete öwrüldi. Milli ykdysadyýetimiziň ýygyderli ösdirilmegi ilatymyzyň hal ýagdaýyny hasda gowlandyrmagy şert döredýär. Jemi içerki önümüň durnukly ösüşiniň üpçün edilmegi ýaýwaglandyrylan giň ýerimli özgertmeleriň üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň görkezjisi bolup hyzmat edýär. Döwlet maýa goýum syýasatynyň netijeligini düýpli ýokarlandyrmak, maýa goýum taslamalarynyň durmuşa geçirilişini dowam etdirmek, özara bäkbitli halkara hyzmatdaşlygy giň etmek babatda maksatnamalaryň işler alınıp barylýar. Durmuşa geçirilýän özgertmeler Türkmenistanylaryň bagtyar durmuşynyň bäkbidine gönükdirilen başlangyçlaryň üstünlikleri beslenýändigine şaýatlyk edýär. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynysy Türkmenistany 2022-2052-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösdürmegiň milli maksatnamasyny göz öňünde tutulan wezifeler geljek ýyllarda dowam etdirilýär. Arkadagly gahrman serdarymyzyň oýlanşykly sözgütleri esasynda Pehim Paýgas ummany magtum bolup raýylynda da ykdysady, maliýe, bank ulgamlarynyň sadaşykly işlemegi, bu ulgamyň döwrewap kadalar esasynda ösdürilmegi, ýurdumyzyň dünýä bazarlaryny awraýynyň ýokarlanmagyny, ykdysadyýete goýulýan maýalaryň durnukly artmagyny, halkyň awadançylygynyň ýokarlanmagyny iteri berdi. Täze ýylyň 1-nji ýanwaryndan bolsa, aýlyk rahmet haklarynyň, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň, talip we diňleýici haklarynyň möçleri ýene-de 10 götürüm ýokarlandyrylýar. Pehim Paýgas ummany magtum bolup raýylynda da gahrman arkadağymyzyň hemde arkadagly gahrman serdarymyzyň öňden görjülükli çuňur pehim parasadyndan göz başalyp, bilim ulgamynyň işi hem halkara derejesinde täze belenliklere göterildi. Muňa diňimizden geçip giden şöhratly ýyllar bilim ulgamy boýunça alınıp barılan tutumly işleriň ýygyderli gurulyp ulandyrylmagy berilen halkara derejesindäki bilim ojaklarynyň täze orta we ýokary okuw mekdepleriniň açylmagynyň, aspiranturaryň we doktoranturaryň işiniň ýygyderli kämilleşdirilmeginiň, muallimleriň aýlyklarynyň we talip haklarynyň dowamly ýokarlandyrylmagynyň, mektep okuwçylarynyň we talip ýaşlarynyň halkara olimpiadalaryna işçiň gatnaşyp, altyn, kümüş we bürünç medallary munasip bolmagynyň, ýokary we orta hünär okuw mekdepleriniň, olarda öwredilýän hünärleriň sanynyň artdyrylmagynyň, täze ýokary we ýörüti orta mekdepleriniň açylmagynyň, bilim ulgamyny kämilleşdirmek maksady bilen okuw kitaplarynyň we gollanmalaryň nesir edilmeginiň, multimedia, lingafon, laboratoriýa enzamlarynyň, täze teknologiýalaryň bilim ulgamyny giňden ornaşdyrylmagynyň, mektebe ilkinji gedek gadam basan çağajyklary, netbook kompýuterlarynyň sowat berilmeginiň mysalyny aýdym göz ýetirmek bolýar. Gahrman arkadağymyzyň insanperwer sözgütlerinden ugur almak bilen arkadagly gahrman serdarymyzyň parafatly başlanlygyny sagdyn durmuş ýaşaýyş şertini jemgyýete ornaşdyrmakda, türkmen halkynyň sagdyn jemgyýetçilik ruhy baýlygyny dünýä çykarmakda, dünýäde sagdyn jemgyýetçiligi berkitmekde, sallamly goşun goşmakda, Pehim Paýgas ummany magtum bolup raýylynda da ýurdumyzda netijeli işler alınıp baryldy. Muňa Türkmenistany halkara ülgülerine laýyklykda ýygyderli gurulýan ençeme beden terbiýe, zamanawap sport we saglyk toplumlaryna Pehim Paýgas ummany magtum bolup raýylynda da futbol, voleybol,
basketbol, hokkey, velosiped yürüyüş, ılgaw yarışlary, görüş, tenis ýaly sportun meşhur ugurlary boýunça yarışlaryň geçirilmeginiň, türkmen türgenleriniň halkara yarışlaryna gatnaşmagyna, iň mümkinçilikleriniň dördülmeginiň we ýurdumyzyň meşhur türgenleriniň halkara yarışlarda üstünlikli çykyş edip, altın, gümüş medallary, baýrakly orunlara münasip bolmagynyň misalyny da aýdym göz ýetirmek bolýar. Ýurdumyzda beden terbiýany we sporty ösürmek, jemgyýetde sagdyn durmuş şörelgelerini ornaşdyrmak, sagdyn bedenli nesilleri ýetişdirmek babatda da uly işler alınıp barylýar. Türkmenistan ýyry halkara we sewitleýin ýarışlaryň geçirilýän merkezine öwrüldi. Mälim bolşýaly, gıdanyň hökümet başlyklarynyň geňeşiniň çözüldüne laýyklykda Aşgabat şäheri arkalaşygyň täze sport mümkinçilikleriniň şäheri diýilip yglan edildi. Şunun bilen bir hatarda Aziýanyň tenis federasiýasy paýtagtymyzdaky Olimpiýa şäherçetiniň tenis toplumyny tenis boýunça Aziýa tebitiniň okuw türgenleşik merkezi diýip yglan etdi. Bu wakalar Türkmenistanyň halkara sport giňişligindäki awraýyny hassa belende oturdy. Gahrman arkadağımyzyň hemde arkadagly gahrman ferdarymyzyň çözükleri esasynda da Pähim Paýhat ummany magtum bolup pragylyna da ýurdumyzda jemgyýetçiligiň iň gymmatly hazynaty bolan adamyň saglygyny goramagy gönükdirilen işler, tagallalar bimeçör boldy. Arkadagly gahrman ferdarymyz başlanan işleri döwrüp ösürmek bilen saglyk goraş ulgamyny halkara derejeli işleri amala aşyrdy. Saglyk merkezleriniň işinden şifa tapan raýatlaryň ýüregi hormatly arkadagymyda hemde arkadagly gahrman ferdarymyda alkyşlardan doly. Gahrman arkadagymyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly gymmatly kitaplary bolsa, ençeme dillere terjime edilmegi, şol sany täze jiltiniň çapdan çykmagy, berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynyşy döwrüne de dünýäniň lukmançylyk ilminiň genji hazynasyna bakatyna ýetip bolmajak boşant boldy. Halkymyzyň saglygyny goramak we bagtyar ýaşaýyşyny üpçün etmek Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugurlarynyň biridir. Şoňa görä, ýylaty dünýä ülgelerine laýyk gelýän, el ýeterli, ýokary hilli lukmançylyk hyzmatlar hödürlenilýär. Bu işleriň ählisi keselleriň öňüni almak, anyklamak we bejermek boýunça öňde barjy tejribeleriň milli saglyk goraş ulgamyny giňden ornaşdyrylýanlygyny görkezýär. Gurbanguly Berdimuhammedow adynaky howanlarlygy mätäş şagalara himayet bermek boýunça haýyr sahawat garnasynyň döredilmegi adamzat jemgyýetçiligindäki belen insanperwerlik işlerden aýdyň nyşan boldy. Hemde dünýä jemgyýetçiliginde ulu kanagatlanma döretdi. Eýsem bu gaznanyň döredilmeginiň maksady ösüp gelýän ýaş nesilleri durmuş taýdan gollamak bolup durýar. Howanlarlygy mätäş şagalaryň saglygynyň dikeldilmegine ýardam bermek. Olarda watany wepalylyk, ruhy welentlik arasy ahlaklylyk, insanperwerlik, halalyk ýaly belen insan häsiýetleriniň kemale gelmegi üçin amatly şertler döretmek işleri Pähim Paýhat ummany magtum bolup pragylyna da ýokary derejede alınıp baryldy. Eýsem gahrman arkadagymyzyň hemde arkadagly gahrman ferdarymyzyň mehriwan ýüregi adamzat diýurýar. İnsaniýetiň ruhy dünýäsine aram bermek üçin ähli köňüllerde şol sany howanlarlyga mätäş şagalaryň geljeki ykbalyny ýalkyn saçmak üçin urýar. Gahrman arkadagymyzyň hemde arkadagly gahrman ferdarymyzyň belen adamkärçilik, haýyr sahawatlylyk ýürelgeleri insaniýete rehimdarlyk dünýäsi bilen saglaşýar. Gahrman arkadagymyzyň dowamaty arkadagly gahrman ferdarymyzyň oýlanşykly çözükleriniň aýgytly adamlarynyň rowaşlanyp ýurdumyzyň ykdysadyetiniň dünýä derejesinde ýokary tiýlikde özgerýän döwründe Pähim Paýhat ummany magtum bolup pragylyna da milli medeniýetimiz, sungatymyz, şol sany milli edebiýatymyz hem ösüşiň has täze beleklerini göterildi.
hem de Türkmen halkynyň ruhy we medeni gymmatlarynyň täzeçe beýanyny açyp görkezýän çeper hem de kämil sunugat eserleriniň döredilmegine döwlet tarapyndan giň mümkinçilikler açyldy. Bägim paýgat ummany magtym bolup Praga ýylynda arkadagly gahrman ferdarymyň parafatly başçylygynda Türkmenistan bilen dünýä döwletleriniň ençemetiniň medeni gatnaşyklarynyň barha rowaşlanmagy, ýurdumyzda geçirilýän halkara aýdymsal festiwallaryna, döwlet derejesindäki bayramçylyklary, dünýä ýyldızlarynyň, ýaş estrada aýdymçylarynyň, halk dörediciligi, folklor toparlarynyň gatnaşyp, milli sunugatlaryny görkezmegi, halkara jemgyýetçiligi tarapyndan türkmen medeniýetini, sunugatyny, edebiýatyny goýulýan aýratyn hormatdan Mehriban prezidentimiň ýokary derejedäki halkara awraýyndan aýdym nişan boldy. Gahrman arkadagymyň halkara derejesinde ak ýollary açmak netijesinde arkadagly gahrman ferdarymyň parafatly başçylygynda Bägim paýgat ummany magtym bolup Praga ýylynda Türkmenistanyň medeniýet günleri dünýä döwletlerini üstünlikli ýaýwanlandyrly. Arkadag şäherinde ilkinji gedek medeniýet hepdeligi geçirildi. Ýarymyň medeniýet we sunugat ustaatlarynyň ençemetine hormatly atlar dakylly we Türkmenistanyň prezidentiniň yglan eden Türkmeniň altyn asyr bäfeçiginiň ýeňjilerini baýraklar gowşurly. 2024-nji ýylda Doglan güni halkara derejesinde bellenip geçilen magtym bolup Pragynyň 300 ýyllygynyň 2024-2025-nji ýyllarda UNESCO bilen bilelikde belleniljek şanly seneleriniň sanawyna girdilmegi, magtym bolup Pragynyň golýazmalar toplumynyň UNESCO-nyň dünýäniň hakydasy atly gymmatlarynyň sanawyna girdilmegi, ahaldaky atçylyk sunugaty we atlary bezemek däpleriniň Aşgabat şäheriniň dizayn ugru boýunça UNESCO-nyň döredicilikli şäherler ulgamyna girdilmegi, 2024-nji ýylda gadymy Änew şäheriniň Türkiýe dünýäsiniň medeni paýtagty diýilip yglan edilmegi we oňa bagyşlanan dabaralaryň ýurdumyzda üstünlikli geçirilmegi, şeýlehem ençeme medeni maksatly binalaryň gurulyp ulanylmagy berilmegi, Bägim paýgat ummany magtym bolup Praga ýylynyň şöhratly wakalary boldy. Gahrman arkadagymyň Hakyda gowhara atly gymmatly kitabynyň arkadagly gahrman ferdarymyň Änew müňýylliklardan göze salýan medeniýet atly çuňur mazmunly kitabynyň hemde bir näçe döredicilik eserleriniň halkymyza gowuşmagy 2024-nji ýylyň iň bir buýsançy wakalary boldy. Arkadagly gahrman ferdarymyň Ýaşlar watanyň dayanjy atly gymmatly kitaby 2024-nji ýylda halwy buýsançdan nolu türkmen ýaşlarynyň ýol görkeziji şugladar şam çyragyna öwrildi. Gahrman arkadagymyň hemde arkadagly gahrman ferdarymyň zamanamyň ruhy senasy bolup ýanglanýan belin hyzul eserleri türkmen halwynyň dünýä ýalkym satýan şam çyragydyr. Türkmen ruhunyň arşda ganat asmatydyr. Arkadagly gahrman ferdarymyň parafatly başçylygynda bir karar döwletiň täze eýamynyň galkynyşy döwründe ýurdumyzyň baglumat ulgamynyň täzeliklerini dünýä ýaýýan köpçüliklerin habar beriş terisileriniň işidi Bägim paýgat ummany magtym bolup Praga ýylynda da halkara derejesinde kämilleşdirildi. Muňa täze neşir önümleriniň açylmagynyň, arkadag teleýaýlymynyň hemde arkadag gazetiniň işiniň ýokarlandyrylmagynyň, ençeme saytlaryň we elektron neşirleriň işine badaly berilmegi mysal edip görkezmek bolar. Arkadagly gahrman ferdarymyň parafatly başçylygynda bir karar döwletiň täze eýamynyň galkynyşy döwründe ýurdumyzyň syýahatçylyk ulgamynyň görkezileri hasda gowandyrjy. Bägim paýgat ummany magtym bolup Praga ýylynda dünýäniň ençeme ýurtlaryndan syýahatçylary, jahan keşdeleri, Ýewropa bilen gadymy çynma-çyn aralygynda gatnan kerwen ýollarynyň ýygy galan beýik ýüpek ýolunyň möhüm çatyry bolan Türkmenistan döwletimiziň taryhy we medeni ýerlerine syýahatçylygyň hasda kämilleşdirilmegi hem munyň aýdym mysallarynyň biridir. Gahrman arkadagymyň ajaýyp başlangyçlary bilen dünýä jahan keşdeliginiň we döwrewap din jalsyň mekanyny öwrülen awada milli syýahatçylyk bolagy Bägim paýgat ummany magtym bolup Praga ýylynda hem taryhy wakalara baý ýyllaryň biri boldy. Çünki bugünkü gün awazanyň gözel kesbi dünýä jahan kesdeleriniň ünsüni özüne gönükdirdi.
Gahrman arkadaşymyzyň öňden görjülükli kämil çözgütleri esasynda gurulan awada milli siýasatçylyk rolugynyň keşbi, arkadaşly gahrman serdarymyzyň parasatly baştonlugyna hem barha özgörýär. Bu milli siýasatçylygyň halkara jahankeşdiligiň mekanyny öwrülen awada özüniň merjen binalarynyň köp öwüşkünligi boýunça gitdigiçe gözelleşýär. Muňa Pähim Paýgat ummany Magtym bolup Praga ýylyna gurulup ulanylmagy berilen binalaryň, desgalaryň, merjen binalaryň imaratlaryň misalyna da aýdym göz ýetirmek bolýar. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, gahrman arkadaşymyzyň baştonlugyna geçen ýyl, ýagny 2024-nji ýylyň 24-nji sentýabrynda ýokary guramaçylykda geçirilen Türkmenistanyň halk maslahaty, halk bilen häkimiýetiň miýremir bitew düşünjediňiň ýene-de bir gedek aýdym suwnamasy boldy. Maslahatda halkymyzyň ýaşaýyş şertlerini, durmuş şertlerini, zähmet şertlerini täze eýýämiň ruhunda, täze belentlikleri götürmek barada bir näçe sözler kabul edildi. Eýsem halk maslahaty ata baba ruhy köpleri bilen saglaşýar. Halkymyz ýer döwürlerde bir döwletli işin başyna baranda akyllarlar, fehimdarlar bilen maslahatlaşypdyrlar. Halka ýaşullary salah salpdyrlar. Elbetde maslahatly biçilen don bolsa, gysga bolmaýar. Muňa gahrman arkadaşymyň hem de arkadaşly gahrman serdarymyň berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynşy döwründe alyp barýan beýik işleriniň misalyny aýdym göz ýetirmek bolýar. Nowatdaky halk maslahatyna ýurdumyzyň ösüşlerini we dünýäde şöhratlanmagyny münasip oşon bir näçe raýatlaryna Türkmenistanyň gahrmany diýen belent atlaryň daqylmagy hem insan mertebesini dawarlandyrýan şöhratly waka boldy. İl günü bilen bir howadan dem alyp raýatlaryň zähmet we durmuş ýagdaýlaryny, isleg arzuwlaryny ýakyndan görüp we duýup, halkymyzyň şuňgur söýgüsine münasip bolýarlar. Muňa gahrman arkadaşymyzyň hem-de arkadaşly gahrman serdarymyzyň halkyň arasyna ýygydan çykyp, zähmet meýdanlaryny, çopan goşlaryny, daýhanlaryň ekin ýerlerini, gazçylaryň, nebitçileriň, harby gullukçylaryň, medeniýet we sungat işgärleriniň arasynda bolan halkyň hal ýagdaýy bilen ýakyndan tanışan pursatlaryny synlanynda da aýdym göz ýetirmek bolýar. Şeýle hem gahrman arkadaşymyz, hem-de arkadaşly gahrman serdarymyz ajaýyp durmuşymyzyň gözbaşy bolan ýaşullarymyzyň, enelerimiziň, şöhratly watanymyzyň bagtyar geljegi bolan ýaş nesliniň çağlaryň sarpasyny mydama belentde tutýar. Gahrman arkadaşymyz hem-de arkadaşly gahrman serdarymyz ähli ýyllarda da bolşýaly. Pähim Paýgat ummany Magtym bolup Praga ýylyna da eneleriň bagtynda ýaşadylar. Hem-de käbelerimiziň tükenmez alkyşlaryny eýe boldylar. Eýsem, ene ýüregi agdybirlik diýurýar. Inha, bugünkü gün ene ýüregi gahrman arkadaşymyz hem-de arkadaşly gahrman serdarymyz uzak ömür diläwürýär. Çünkü dürli ýyllarda milli liderimiz hem berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynşy döwründe arkadaşly gahrman serdarymyz ýurdumyzda zähmet we durmuş üçinçiligi kesipleýän we kepillendirýän çözgütleriň ençemesine gol çekmek bilen nährwan halkyny, watanyny, şolsanyny azat, erkin, bagtyar türkmen zenanlaryny bekeşli durmuşy, esretli ýaşaýşy bagş etdi. Ve bu işi Pähim Paýgat ummany Magtym bolup Praga ýylyna da üstünlikli dowam etdirdiler. Ähli ýyllarymyzda bolşýaly, arkadaşly gahrman serdarymyzyň parasatly başlanygynda berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynşy döwründe Türkmenistan watanymyzda ýaş nesilleriň şol sanyny çağalyk dünýäsiniň älim oşur arzuwlary türkmen sehralarynyň baharda açylan läle reyhan gulleri kimin güllüýär. Pähim Paýgat ummany Magtym bolup Praga ýylyna da her bir güni toy bayramlara beslenen watanymyzda çağalaryň şadyan gülküsi, aýdym saadym, toy şagalagyň sesi belentde ýanglandy. Çünkü aýdym saady,
bekin bähteşikli, festivali yurtda ýaşaýyş güllüye. Arkadagly gahrman serdarymyň taýsyz tagallalary bilen Türkmenistan çağı ülküsiniň ene hudusynyň parakaçylyk senasy bolup belentden ýanglanýan agdybirligiň, insan-perwerligiň, dost dogunlygyň gülle ösýän bagtyarlyk mekanyny öwrülendigini ýene-de bir gerek subut etdi. Pähim paýgas ummany magtun bolup pragylyken gahrman arkadagymyň hem-de arkadagly gahrman serdarymyň ýürekleriniň halkym, watanym, bagtym diýip urýanlygynyň suwutlamasyny öwrülen wakalara baý ýyllaryň biri boldy. Çünki Pähim paýgas ummany magtun bolup pragylyna da milli liderimiz hem-de arkadagly gahrman serdarymyz gize günler halkyň aladasy bilen ýaşady. Bugünkü gün bir döwlete gulluk edip, bir saçagyň başynda jem bolup, bir agda bakýan halkymyz mehribanlygy, parakatçylyga beslenip gelen täze ýyl bayramy ulus şatlyk, ulus joşul bilen belleýärler. Hem-de beýik pederleriň arzuwlan zamanasyny garaşsyz bir tarap Türkmenistan döwletinde ýaşaýanlygyny buýsanýarlar. Hem-de şeýle eşretli durmuşa getiren gahrman arkadagymyzy, hem-de arkadagly gahrman serdarymyzy ýüreklerini tükenmez alkışlar besleýär. Çünki bugün Türkmen halky jümle jahana ak ýoluny, bagtyar geljege ykbalyny arkadagly gahrman serdarymyzyň amala asyrýan beýik işlerini görýär. Çünki arkadagly gahrman serdarymyzyň ýüregi zamananyň ýüregi. Arkadagyň jowhar paýgasyndan dören kämil taglimatlary dünýäde parakatçylyk söýji ähli insanlaryň, ähli ýürekleriň, ähli köňülleriň paýgas nurudyr. Asyrlardan, eýýamlardan müňýüllükleri buýsançly bakyp duran adamzat paýgasyna dikilen belet başly sarsmaz, miremez ýadygarlykdyr. Oy täze ýyllady gahrman arkadagymyzyň taglimatlaryny, ideýalaryny üstünlükli amala sürýän arkadagly gahrman serdarymyzyň ýetip täkim parasady Türkmen jemgyýetçiligini we dünýä halklarynyň bagtyar ykbalyny, geçmişe geljege ak ýoluny şamşyrak bolup, parlak güneş bolup, asyrlardan asyrlara ýalkym saçyp dursun. Oy Türkmenistan döwletimiziň şöhratly geljegi, halkymyzyň bagtyar ertiri, zamananyň ferweri, gahrman arkadagymyzyň hem-de arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, ýyl ýurt bäkbetli dünýä ähmiýetli beýik işleri madama rowaj alsyn. Oy gahrman arkadagymyzyň mehriban dowamaty, arkadagly gahrman serdarymyzyň parasatly başçylygynda garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan döwletimiziň şan şöhraty asyrlara, eýýamlara ýalkym saçdyn. Oy arkadagly gahrman serdarymyzyň parasatly başçylygynda mukaddes peder ýollary baky dowam bolsun. Oy täze 2025-nji ýylda gahrman arkadagymyzyň hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyzyň ilham gözelliginden rowaşlanyp, elem osur öwüş günleri eýe bolýan täze eýýamda çağajyklaryň şadyan sesleri, enelerin kuduları, cümle jahanyny parakatçylyk senasy bolup ýanglanyp dursun. Oy täze ýylla bagtyar halkymyzyň arzu guşlary al asmanyny pelpellep, giň eleme Türkmen bagtyny buýuşlasyn. Oy täze ýylla desterhanlaryňyz nady nygmatly, rızkylly, durmuşumuz madama joşgunly, belen ykbally, maşgalaňyz awat, ozoklarynız otly, tagamlaryňyz datly, gadamlaryňyz batly, köňülleriňiz owadan, menzilleriňiz awadan, kalbyňyz ilhamly, ýürekleriňiz melhemli bolsun. Täze 2025-nji ýylyňyz gutly bolsun. Eri diýilýär. Täze ýylyňyz düşümli bolsun. Mehriban adamlar. Toýlaryňyz
toya ulaşdy. Eziz vatandaşlar. Yaşa yaşa arkadaş, yaşa kahraman Serdar. Öňe var ya siz bilen, Türkmenistan gülleýe. Yaşa yaşa arkadaş, yaşa kahraman Serdar. Öňe var ya siz bilen, Türkmenistan gülleýe.